mehriban dostlar, biz bugün İstanbul şäherindäki Pennikde, yani MC hastahanasına geldik. O ýerde Leyli Gyzar'ın soramana geldik, o ziyaretine geldik. Elbette Leyli Işka bu hastahanın onkologiya bölümünde ýatyr. Az bolsun, kän bolsun, onun hiç bir tapawdy ýok. Azajyk kömegim bolsa, istenip döwletden kömek edip bilersiňiz. Men häzir Instagram sahypamda we TikTok sahypamda şagyna onun ejesiniň sahypasyny belleýän, sahypa ejes we kakasy seredýär we ol ýerde olaryň IBAN nomerleri bardyr. Dünýä hemme ýerinden ol IBAN nomerini kömek edip bilersiňiz. Siziň hemmäňizi kömege çagyrýan köp sag bolun, janyň sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Köp sag bolun dostlar.